Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuň önünde siz bilen men Sähra. Türkmen häkimetleri ýurdu çagwaly ýagyşlaryň we silin gelmegine taýýarlyk görýärler diýip Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň biri habar berýär. Ýurtda garaşylýan çagwa ýagyşlaryň we silin gelmegi bilen bagly apy tupanyň boljakdygy barada regional häkimetlere, İçeri işler ministrligine we Goranok ministrligine duýduruş berildi. Häkimetler howa maglumatlaryny bilýärler. Ýönemende haýsy sebitlere nähil howpyň awanýandygy barada maglumat ýok. Olaryň nähil çäre görmäge taýýarlanýandyklary hem häzirlikçe nämälim bolup galýar diýip Azatlygyň Aşgabat habarçysy Türkmen hökümetindäki anonim çeşmä salgylanyp 6 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä iň köp howp astandaky regionlaryň hatarynda Köpetdağ we onuň düzlügi şeýle-de ýurdun Demirgadygyndan Günwataryna we Günorta Günwataryna çenli aralygy bar. Günwatarda Kakadan Bereket etrawyna çenli şeýle-de Aýlaw bilen Günortada Madow owasyna çenli aralygy öz içine alýar. Günortada Tagtabadar we Guşşu şeýle-de az ilatly Bathydyň we Garawiliň daglyk sebitleri bar. Her hilem bolsa Türkmenistan bilen Iranyň serhedindäki suw howdany we uly bent sebäpli tejen jülgesi gorak aslynda diýip habarçy belleýär. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň tasdiklamagyna görä ýurdun käbir künjeginde çabgaly ýagyşlar dowam edýär we sil gelmek howpy saklanyp galýar. Geçen hepde Tagtabadar sebitinde Murgap derýasynyň suwy 2 gezek ýokurlanyp gaty howply derejäge ýetdi. Häkimetleriň käbir ýerlerde gumly haltalary ýerleşdirip öňüne alyş çärelerini görendigine garamazdan sil geldi. Ýöne bu ýyl hakykatdan da bahar faslynyň ýagyşlarynyň göwrümi adatdan daşar derejede boldy. Mundan öň güýçli ýagyşlar aprel-may aýlarynda ýagýardy. Häzir bolsa bu ýagdaý 1,5 ay öňe süýşdi diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy aýtdy. Çabgaly ýagyşlaryň netijesinde Tagtabadar şäherine belli bir derejede sil geldi. Azatlyk Radiosynyň bu regiondaky habarçysynyň sözlerine görä silin gelmegi sebäpli bu ýerde ortaça 700 jaýa deper ýetip olaryň käbirleri doly ýumruldy we onlarça maşala öýsiz galdy. Türkmenistana çabgaly ýagyşlaryň ýagmagy we silin gelmegi bilen bagly waka ilkinji gezek martyň 18-inden 19-na geçen giýje bolupdy. 19 martda Irden Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň administrativ merkezini we onu golay owasyny sil suwy basdy. Çabgaly ýagyşlardan welaýatyň Serdar etrawy hem ejir çekdi. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä ýaşaýyş jaýlaryny, döwlet edara kärhanalaryny suw we laý palçyk basdy. Şäheriň infrastrukturasyna, elektrik geçirji sütünlere we ýollara deper ýetdi. Yerli häkimetler öýlerini terk etmäge mejbur bolan ýüzlerçe maşgala ýardam bermekden ýüzewirdi. Balkan welaýatynyň etre etrawynyň ýaşaýjylary sebitdäki suw joşmalary, ýollary we ilatly ýerleri basan sil suwlary zerarly bir hepde bäri gawawda ýurdun başga ýerlerinden üzgünlükde otyr diýip 29 martda Azatlygyň yerli habarçysy habar berdi. Sil zerarly deper ýeten ýollarda ulug helakçylikleri hem boldy. Şoňa meňdeş tebigy betbagçylyklar goňşy Eýranda we Owganistanda hem dowam edýär. Bu ýurtlaryň häkimetleri we yerli media serişdeleri silin gelmegi netijesinde uly möçürde maddi we adam ýetkileriniň bolandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow silin gelendigini tasdiklap ýurdun Goranok ministrine duýduruş we onuň ornunbasaryna käýinç elan etse-de Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurdun etraplaryna gelen sil we onuň ýetiren täsirleri barada dymyşlygy dowam etdirýärler.